بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Allah tebarek we taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, iman ýöräp, abraý ýöräp, mähebbet ýöräp, bereket ýöräp, dünýäňiz, ahyratyňyz rahmet gapysyndan aýyrmasyn. Bu gijede-de Hazreti Abdurrahman ibn Awf sahabeýi buzurgywar, jennet bilen buşlanan beýik sahabaň derman gürrüňi we netijesinden hyzmatyňyza aýdar. Tagryban iň sahabalaň içinde maly kän sahaba. Bir gün Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna gelende bir içi gara biderek adam bir kep aýdyp ýüregini agyrtýar. Şo gürrüň bir uly manaly gürrüň bolansoň, şonuň deslabyndan bir mukaddama, deslabyndan bir gürrüň açaryn. Inşallah yzyndan gürrüň üstüne baryp, ak ders we ak nesihat uly musulmanlar üçin inşallah hyzmatyňyza ýetirer. Eý musulmanlar! Eý hajy dädeler! Eý imanly zenan-u merdanlar! Nebiýi Ekrem, Nebiýur Rahmet aleýhissalatu wessalam bir derman sözünde aýdýar, Iýýakum wezzanne, fe innezzanne ekzebul hadis, hadisun sahyh. Eý musulmanlar betgüman bolmaň diýipdir. Eý musulmanlar birine biderek güman etmäň diýipdir. Gara güman etmäň diýipdir. Musulmanlar diňleýärler, eşidip duranlar we kepläp duran Bu bir wagyz eşidip geçirmeli gürrüňler däl-ha. Ertir mesjide baraňda, ertir mesjidiň haýýadynda oturaňda, hüjresinde oturaňda, bazara baraňda, işiňe baraňda, bir şeýtan ýüregiňe betgümanlyk oklasa, şonda ýada sal şulary. Şonda şeýtana ýoldaş bolmaly däl. Şo taýda habardar bolmaly. Bu mahal giň wagtyň içinde şeýlemi-ha şeýlemi diýip geçirilýän ýagdaý däl. Mesjitde, mesjidiň düýbünde otaglarda, hüjrelerde, mesjidiň haýýatlarynda. Karhanalarda, kargalarda, tamam mejmua üýşmeleklerde, hemsaýaçylykda ýüregigaralyk etmäň, ýüregiňe düşýän gürrüňi aýtsaň günäkär bolarsyň diýipdir. Bir wagt bir adam halan kefini aýdyp duranda, Onuň gybat bilen işi ýok, töhmet bilen işi ýok, ýüregi agyrsyn, agyrmasyn, näme özüniň jaýyna, özüniň magamyna daýanýa-da, ogul-agtygy kän, ýa doganlary kän, ol degilip duran adam şuňa zat diýmejegini-de bilýä, ezýet berýä-de. Aw-kep aýtýa, masgara etjek bolýa, oýnajak bolýa, musulmana gelişýän däldir. Bir şo jürek masgara etýäniň biri, oýnaýanyň biri, ýanyndaky iküç neferi güldürjek bolup, başga kişi masgara edip ýobalaýanyň biri kepläp durka, bir Hudaýyň dosty öwlüýalaň biri geçip barýarmyşdyk. Häý kepläp duran diýipdir. Git dähretiň bozuldy, bar-da dähret kyl diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Näme üçin dähret kylmaly diýipdir. Ýaňky sakyrdy kepläp duran. Onda ol Allanyň dosty aýdypdyr, Meger şerigatda bedeniňden nejis çyksa, hapa çyksa, dähret gylynmaýarmy diýipdir. Seň-de agzyňdan nejasat çykyp otyr, hapa çykýar diýipdir. Git dähret gyl ondan diýipdir. Paçawlap otyň üstade namaz okyjak bolýarmyň diýipdir. Bar dähret gyl ondan-a diýipdir. Indi din işi. Indi şerigat işi. Allanyň musulmançylykda bendeleriniň arasynda ýöremeli gürrüň şular. Irşat kepleri, terbiýet kepleri, mana kepler, ynsany adam etýän gürrüňler. Ýene bir işiň içinde bilmeli gürrüň bar. Ine sadaja mana. Ine meselen men sada otynda suw içjek. Ine şu käsede suw bar. Men niýetime alýan suw içjek diýip. El meň niýetimiň hyzmatkary. Ine şul içjek diýip ýüregime alýan, niýetime alýan, ine el derrew ogrady. Ine gelýärka, niýetime alýan, içjek-dä, ine bismillah agzy açylýar. Ynsanyň şu el-aýak göwresi adamyň niýetiniň hyzmatkarydyr. Adamyň şi, şu mahal sen maşyna münüp ugraňda maşyn seň diýeniňi etýär ahym. Adamyň göwresi-de niýetiniň diýenini etýändir. Sen öýüňden çykyp ýüregiňe alýaň-da şu mübärek üýşmelege geleýin, mübärek mesjide geleýin diýip, ýüregiňe alýaň-da, el kömekleşýär ýokaryk galýaň, aýak ýöreýär, barýaň maşyna münýäň, düşýäň. Jemagatlar, şulaň hemmesi seň ýüregiňdäki niýetiň, seň ýüregiňdäki pikriň, seň ýüregiňdäki barnamaň hyzmatkary şu el-aýak. Oňam bir adamyň niýeti gowy bolsa, el-aýagy-da gowy bolýar, wah, dili-de gowy bolýar, sözleýän sözi-de gowy bolýar. Emme niýeti biderek adam agzyndan çykarýan kefi-de biderekdir. Ýöreýän ýeri-de biderek. Ýöreýän, tutýan eli-de biderek. Näme, adamyň el-aýagy, adamyň tamam herekaty, gymyldaýşy, oturyşy, turşy niýetiň hyzmatkary-da, jemagatlar, bu bir belli bir zat ahyry. Biz adamyň niýeti gowy bolsun, päli gowy bolsun diýdi goýar bu gürrüň. Päl biderek bolsa, awy dilli kän bolýar-da. Niýeti gowy adamyň, päli gowy adamyň yzaly dili ýokdur. Bir arap şahyrlaryň biri bir aýdypdyr. Iza sa'at fi'lul mer'i sa'at zununuhu we saddaka ma ya'taduhu min tawahhumi we ata muhibbihi bi kawli aduwwihi we asbaha fi leýlin mineş-şekki muzlimi. Men öýde tablo edip altyn bilen ýazyp goýarmaly arapça düşünjek bolsalar. Iza sa'a fi'lul mer'i sa'at zununuh. Päli biderek adamyň pikri-de biderekdir diýipdir. Päli biderek adamyň zanny içinden aýlaýan pikri-de, muny görse-de, Wah, bi, Muny görse-de bäh. Muny görse-de bäh bi şeýtan ony üfleýär. Perişde bir sen diýýär. Habary ýok bir şeýtan özlüginden. Perişde bir sen. Şeýtan ony üfläp otyr. Göreni ret gümanda. Göreni masgara etjekden-de. Göreni oýnajakdan-da. Musulman bir iş etmez. Musulman etmeli däl bir iş. Musulman bir iş etmeli däl jemaatlar. Musulman bir iş etmeli däl jemaatlar. Izâ sâe fi'lul mer'i sâ'at zunubuh. Adamyň päli biderek bolsa, mydam ýüregine düşýän betgümanyna bu gürrüň aça-aça, aça-aça işdi geler. Nebi-i Ekrem aleýhisselamyň üstünden açylyp-açylyp geler bu gürrüňler. O hem adamyň niýeti gowy bolsa, kefi-de gowudyr. Bir adam mesjide gelýär-de, mesjidiň jemaatyndan bir gowy adam bolsa, Berekella diýýär şo gelene. Emma bir ýüregi biderek bolsa, mesjide bir jowan oglan ýa bir hajy ýa bir karment ýa bir karger gelýär-de, Göreli ertir namaza gelip bilýäňmi-aý diýip ezýet berip galýar-da. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Näme diýip bu gat biziň mesjitlerimizde mesjide baryp bilen akla bir topar musulman adamlar mesjidiň içindäki yza dilli adamlaryň awusyndan baryp baryp bilen akda mesjide. Ýöne fakat elinde top taýak ýokda. Emma top taýakdan awy dilli adamlar barda. Yza dilli adamlar bar. Musulman beýtmeli däl ki. Musulman bir hilli bolmaly däl ki. Gürrüňe girsene diýsene. Gale sallallahu aleýhi we sellem, ine gürrüňe girdik. Men ýetesaddakil ýewme bi sadakatin eşhedü lehu biha indallahi teala ýewmel kyýame. Bir gün gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmet, Nebiýur rahmet, Dermanymyz, şefiýemiz Resulullah aleýhi we ala jemii ummetihi essalatu wessalam we rahmetullahi we berekatuh aýdypdyr, Eý musulmanlar her kim sadaka getirse, her kim şumat sadaka öýünden näme getirse, men kyýamatda şoňa şaýat boljak. Hudaýa şul adam şuny getirdi diýip aýtjak diýipdir. Oňam her kim sadakasyny getiripdir. Feja'a rajulun wallah ma bil baqi' eşeddu sewadan wejhi minh. Oňam şu üýşmeligiň içinde bir gyssag ýagdaýdamyşdyk-da, her kim sadakasyny getirsin diýipdir-de. Oňam bir ýüzi-gözi gelşiksiz, ýagny şo tohuň içinde, şo jemaatyň içinde iň ýüzi-gözi zahyran daşyndan gözläňde bir gelşiksiz adam, daşynyň owadanlygy ýokmuş. Bir owadan maýa, owadan düýäni getirýänmiş sadaka etjek bolup. Fekale sallallahu aleýhi we sellem hazihi sadaka Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Getiren maýa, getiren diýäň sadakam diýipdir. Naam ýa Resulallah, Hawa ýa Resulallah diýipdir. Allanyň razyçylygy üçin getirdim diýipdir. Oňam ýaňy içigara mynafyklaryň biri oturanmyş-da. Içi garaňky adamlaryň biri oturanmyş-da. Ony-muny masgara etýäniň biri oturanmyş-da. Hudaýdan paýsyzyň biri oturanmyş-da. Ol ogrynça aýdypdyr, Pygamberimiz eşitmermika diýip. Ýetesaddak biha we lehiýe haýrun min. Getiren diýesini gözläň, özünden owadan diýesini getiren bolup bäbi diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalamyň mübärek gulagyna barypdyr bir ses. Eşidipdir-de. Muň masgara etýän kepini. Aýdýan kepini gözle, zaňňaryň, namart. Getiren diýesi özünden owadan diýipdir. Kepmiş. Näme manasy bar şu kepiň bir iki aýakly ynsan adama? Ynsanlygyndan, özüniň adamdygyndan haýa etmeli şol adam. Ýanyndaky iki-üç neferi güldürjek bolup aýdan kefi şu. Wah, Resulullah jan näme diýipdir diýsene. Nebiýur Rahmet näme aýdypdyr diýsene. Nebiýur Rahmet aýdypdyr. Kezepte. Ýalançy diýipdir. Ýaňky biderek adama. Bel huwe haýrun minke we minha. Üç gaýtar aýdypdyr. Kezepte. Bel huwe haýrun minke we minha. Kezepte. Bel huwe haýrun minke we minha. Ters aýtdyň diýipdir. Galat aýtdyň diýipdir. Ýalan aýtdyň diýipdir. Şu sadaka getiren adam senden-de gowy diýesinden-de gowy diýipdir. Ýalan aýtdyň diýipdir. Ters aýtdyň diýipdir. Biderek aýtdyň diýipdir. Şu diýe getiren adam senden-de gowy diýesinden-de gowy diýipdir. Ine, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam işte Abdurrahman ibn Awf-da sadakasyny getirjekka. Şondan çürim bu gürrüňler aça-aça barýar-da. İşte Abdurrahman ibn Awf-da sadakasyny getirjek. Şonda-da, diňläň jemagat, bir küýze, bir gap içinde suw bolsa, daşyna ýag syzmaz. Bir gap içinde suw bolsa, daşyna suw syzar. Bir gap içinde neft bolsa, neft syzar. Bir gap içinde ýag bolsa, ýag syzar. Adam içindäkisini syzýandyr daşaryk. Ýaňky mynapygyň içinden çykan syzan zady gördi kesip. Diýesim, diýesimiň özünden owadan diýip otyr. Hiý bir erk adamyň aýtmaly kesimmiş. Bar kafyrmyş çykyşa zaňňar. Bir ynsanlygyndan utanmaly şu kesine. Bir musulman-a dursun häzir bärde. Ýaňky kep aýdan-a mynapyk kafyr. Ynsanlygyndan utanmaly ki şo. Adamyň içi gara bolsa jemaat, Adamyň päli biderek bolsa ynsanlygyny ýadyndan çykarýarmyşdyk. Oňam Hudaýdan dilemeli, Hudaýa biziň ýürek garalygymyz ýok bolup, Hudaýa biziň ýüregimiz ak bolsun diýip. Hudaý Taala eý diňläp duran jemaatlar, siziň ýüregiňizi ak edip, we kyýamat gününde bir topar adamyň ýüzi ak boljak, bir toparyň ýüzi gara boljak. Allah sizi şi gürrüň eşitýäniniň hormatyna, içeriliňiz dostlaryňyz bilen ýüregi we ýüzi aklardan etsin. Yzyny diňle. Emeren emeren Nebi sallallahu aleýhi we sellem en yejma'u sadakatihim. Ýygnaň bir ýaňak sadakalar diýipdir. Wa kana li Abdurrahman ibn Awf samaniýete alaf dinar. Şoňuga Abdurrahman ibn Awfyň 8000 mysgal altyny barmyş. Fejae bi arbaati alafi dinar. Fekale hâzâ mâ ukriduhu Allaha azze we jelle we kad bakiýe misluh. 8000 mysgal altyny barmyş. Altynlaryny dogry orta arasyndan bölüpdir, ýarsyny alyp gaýdypdyr. Şi ýarsyny Allah üçin sadaka berjek, ýarsyny oglan-uşagyma goýjak diýipdir. Ine muny alyp gelip Nebi Ekrem aleýhissalamyň öňünde goýupdyr. Kän mal bilen. Resulullah Nebiýur Rahmet aleýhi we ala sahibeýh aleýhi we ala jemi ummetihi essalatu wessalam Nebiýur Rahmet aleýhissalatu wessalam aýdypdyr. Gör, içi nurdan doly Resulullah janyň ak sözüni diňle. Allahümme barik lehu fima a'ta we barik lehu fima emsek. Hudaýa Abdurrahman ibn Awfyň getiren malyna-da bereket ber, öýünde goýan malyna-da bereket ber diýipdir. Ine ak kepbe. Ine bu ak kep jemaatlar. Ak myň ýanyna utanýa bi kefiň ýanyna, men ak däl diýip. Ýagty bi kefiň ýanyna utanýa özüniň ýagtylygyndan, bi kefiň nury näme, bi kefiň gowdugy näme, bi kefiň süýjüligi näme. Bi kef dagy belläp goýamaly, bu ak kep, ak jogaby weli. Emma ol ýaňky biderekler içigaralarda oturanmyş-da. O-da kepläpdir. Inne Abdurrahman ibn Awf la'azimur riýa. Innemâ jâe bihi fahran we riýâen. Ol içigara mynafyklar oturanmyşdyk. Görýäňmi diýipdir. Adamlara göz edip getirdi-ha diýipdir. Göz üçin etýär diýipdir. Ryýa etjek bolup getirdi diýipdir. Adamlar çaşandan soň ogrynça getirama Alla diýipdirler. Ýöne göz etjek bolup Abdurrahman ibn Awf-da kän sadaka berýär diýdirjek bolup getirdi ha şul adam diýipdirler. Soňram ertir adamlaryň içinde men sadaka berdim diýip tekepbirlenjek bolýar ha şu diýipdirler. Yzyny diňläň. Şu kişi kepleri aýdanlar mynafyklar ha Resulullah janyň ýaňy aýdan sözüni bildi. Bir biderekleň bir içi garalaň kafiriň aýdan kepini bildi. Eh, mundagy ýöne göz üçin göz etjek bolup bä diýipdirler. Adamlary özüne gowy diýdirjek bolup. Kafirler şeý diýipdirler. Yzyny diňlesene. An Abi Akyl, Bittu ajurrul harir ala zahri, ala sa'aýni min temrin, fenqalabtu bi ahadihima ila ahli ýetebellaguna bih, we ji'tu bil ahar ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Ýene bir garyp adam barmyş. Ol aýtýar, agşam gerşime ýüp, ýüp daňdym, tanap daňdym diýipdir. Oňam bar-ýok puljadyma iki halta hurma aldym diýipdir. Iki halta hurma. Om arkama aldym diýipdir. Bir halta hurmany öýüme düşürdim diýipdir. Garyp adamyş. O bir haltany amany bir kilo ýa iki kilo hurma. Onda diýipdir, arkama alyp Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna getirdim diýipdir. Kâle sallallahu aleýhi we sellem unsurhu fil mesjid. Mesjide bir zat ýazypdyrlar, bir biz, bir mata, bir parça ýazyp goýupdyrlar, her kim şoň üstüne getirýärmişdik. Şolaň üstüne seça diýipdir, şolaň üstüne okla diýipdir. Oňam ol ýaň fesaharal kawmu. Oňam ol ýaňky biderekler masgara edip gülüşipdirler. Laqad kana Allahu taala ganiyan an sa'i hadal miskin. Mundagy diýipdir. Bir çanakdan bir kilo hurmadan sadaka boljakmy diýipdir. Muň gezip gülüşipdirler. Hi bir çanak fagyr adam, garyp adam öz tapanyny getirip dur-da, munda beýtip masgara edipdirler. Mundag diýipdir, bir kilo hurma getirýär diýipdir. Hudaý bir kilo hurmany näme etsin diýipdir. Hiý, bir kilo hurmadan sadaka boljakmy diýip gülüşipdirler. Ine bi muňa-da beý diýip durlar. Mal kän getirene-de beý diýip durlar. Nähili bulaň dilini baglamaly? Nähili dilini baglamaly bulaň? Näme ýol bilen baglamaly? Ýok, baglap bolmaýarmyş jemagatlar. Ulukan-ulukan, ulukan-ulukan akar suwlaň öwün baglap bolar. Emme içigara adamyň dilini baglap bolmar. Sa'di aleýhir-rahma aýdýar, Bi kuşiş taban Dicle ra piş bast, welikin neşaýet zebany bedendiş bast. Çyllaberseň, ulkan-ulkan ýaplaň öwünde set tutarsyň diýipdir. Suwuň öwün baglarsyň diýipdir. Emma çyllaberseň, eý, ahun jan, bu wagzlaň menen biderek adamyň dilini baglarsyňmyka diýme diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Bi kuşiş taban Dicle ra piş bast, welikin neşaýet zebany bedendiş bast. Çyllaberseň, üç pil külüň alyberseň diýipdir. Ini bir kilometr suwy öwün baglap bolar, gum guýuberseň diýipdir. Set baglap bolar diýipdir. Emma bu gürrüňleri mundan ulakarrak gürrüň aýdanyň menen-de biderek adamyň dilini baglarsyňmyka diýýärmi diýipdir. Ol aýtjagyny ýene aýtyp galar diýipdir. Zäherli ýylan zäherini bir wagt seçmeli bolar diýipdir. Içinde nur ýokda, garaňkysy bar, ony ýaryp barýar-da, garaňkylyk ony ýaryp barýar, zyňmaly bolýar. Ol musulmanyň ahyret dereje dagy eşitjegi. Ine bir ol Abdurrahman ibn Awfa şeý diýipdirler. Munlar göz üçin etip-ä diýipdirler. Adamyň içinde nur bolsa jemagatlar daşyndan nur syzýandyr. Dilinden-de nur çykar, hereketinden-de, hatda şoň gülşünden-de nur çykýandyr. Onuň Kurany Kerimde bir sure-i Nur bar. Allah muny şeý diýip aýdýar. Meselu nurihi kemişkatin fiha misbah. Allah aýdýar. Musulmanyň gursagyndaky nur bir takçada, bir morda ýanyp duran, ýalpyldap duran panus ýalydyr, çyra ýalydyr diýipdir. Musulman nurludyr. Ýörişi dagdan nurly, uka gidişi-de nurly, nahar iýşi-de nurly-da musulmanyň. Emma bideregiň kefi-de garaňky, özi-de garaňky, ýüregi-de garaňkydyr. Her kim öz içindäkini çykaryp dur. Her kim öz içindäkini aýdyp otyr. Ohan sen bir gowy iş edeňde, hökmän muny boýun al. Hökmän boýun al. Mesjide barsaň-da, Kuran okysaň-da, ine gürrüň berseň-de, gürrüň berseň däl, gürrüňe gelseň-de, kep eşdersiň. Berseň, gürrüň wagyz aýtsaň diýme, ol-a indi belli. Gürrüňe gelseň-de, gowy adama berekellany aýdar, ol biderek-de zäherini döküp galar. Biderekde öz garaňkysyny çykaryp galýarlar. Çäre ýok. Kanuny ilähi ýeriň ýüzünde şeýle bolupdyr-da. Bu gadymdan gelýän ýol-da. Pygamber aralarynda waka aýdylmaly däl ahyryn şu gepler. Ýogsa. Yzyny diňlesene. Emeren Nebi sallallahu aleýhi we sellem en ýetesaddaku fekale Omar razyýallahu taala anh, Innema zalike malun wafir fe ahaza nisfahu. Her kim sadakasyny getirsin diýipdi ýaňy Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Hezreti Omar-da öýüne barypdyr, Kän malym-a bar diýipdir. Şuň ýarsyny alsam boljak diýipdir. Ýarsyny oglan guşagyna goýupdyr. Ýarsyny alyp gaýdypdyr. Oňam ýaňky mynafyklar zyr bikar, zyr yzawy, zyr içi zäherli otyda. Äturaýy ýa Omar? Bä, Omar sen-de göz etýäňmi diýipdirler. Sen-de göz etýäňmi diýipdir. O ogrynça getiräm-alla diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalam buýurdy ahym getiriň diýip ýaňy. Hezreti Omar razyýallahu anh jogabyny aýdypdyr. Naam, hawa göz etýän diýipdir. Urai Allah azza we jel we urai rasulahu aleýhissalatu wessalam we emma gaýruhuma fela. Hawa göz etýän diýipdir. Size göz edemak diýipdir. Allaha göz etýän, bendeleriniň batyrlygyny Allaha sabyt etýän diýipdir. Pygambere göz etýän ummatynyň batyrlaryna hoş bolsun diýen diýipdir. Size göz edemak diýipdir. Naam diýipdir. Hawa göz etýän diýipdir. Allaha göz etýän, Allah görsün diýip etýän diýipdir. Ýogsa Hudaý adamyň içini bilýär ahym. Hudaý içiňdäki gowulygy çykar daşaryk diýipdir. Hudaýa göz etýän diýipdir. We Resulullaha göz etýän diýipdir. Ummatymdan adamlar bar diýsin diýen diýipdir. We emma gaýruhuma fela. Size göz etjek bolamak diýipdir. Siz halanjaňyz diýipdir. Ine, böwenäň içinden-de nur çykdy. Öz içindäki nuruny, içindäki manany daşyna syzdy, daşyna çykardy. Her gap içindäkini çykarýar, o bende-de hezreti Omar-da içindäkini çykarypdyr. Hawa, göz etýän diýipdir. Ýöne Allaha göz etýän diýipdir. Resulullaha göz etýän. Saňa göz edemak diýipdir. Oňa netije, netije näme şu kepläp duranlara? Hiç zat. Netijesini soramasana, şolaň özi näme etýär diý-dä, şolar näme işleýär özi mysla musulmançylykdan çürim, ynsanyýetden çürim, hyzmatdan çürim, şolaň özi näme işleýär? Näme haly bar oňa muňa at dakmaga? Näme haly bar? Ýöne Müsür şi ýagdaýlar jemaat Feyesharuna minhum Sahirallahu minhum we lehum azabun alim. Ine şu gürrüňliň üstünde Allah aýat indiripdir-de. Eý jemaat Allah aýat indiripdir. Ýaňky gürrüňliň üstünde. Manasy näme birden? Feyesharuna Ýaňky adamlar masgara etýärler musulmanlary diýipdir. Ýobalaýala diýipdir. Ýanyna üç nefer güldürjek bolup, olaň ýüregini agyrtýala musulmanlaň diýipdir. Sahirallahu minhum. Allah aýtýar, beýdip oýnaýanlarynyň jezasyny berjek bulara diýýär. Beýdip ýobalaýanlarynyň jezasyny berjek diýýär. Hudaýa imany bar ýürek, Allanyň nazar salan ýüregi musulmanyň ýüregidir. O ýüregi agyrtmak gaty günäkärçilikdir. Gaýta aýdaýyn. Allanyň nury bar ýürek, Allaga we Resulullaga iman bar ýürek musulmanyň ýüregidir. Allanyň rahmat bilen nazar salan ýüregidir. O ýüregi ynjytmak gaty biderekdir. O ýüregi ynjytmak musulmana gelişmez. O ýüregi ynjytmak musulmana gelişmez. O ýüregi ynjytmak musulmana gelişmez. Mizenni bilen atyp durmak gelişmez. Gowyny aýdaýyn diýmek gelişer. Ak aýdaýyn diýmek gelişer. Haky aýdaýyn diýmek, o-da haçan, o-da özüne baryp kenara çek, ýanynda başga adam bolmasyn. O-da nesihaty bir ugruny biljek bolsaň, aýtjak bolsaň. Bir wagtda bir adam bir märekede, ol Ymam Agzamyň zamanynda, Bir adam bir ulamalaň birine, bir öwlüýalaň birine, Dur-haý dost, saňa aýtjak nesihatym bar diýipdir. Bir adam hamana bir mesjidiň eýwanynda, bir gowy adamlaň arasynda, bir jemaatyň içinde bir adam bir gowy adam, bir öwlüýa adam, bir alym adama diýipdir, Haý, dur diýipdir, saňa aýtjak nesihatym bar diýipdir. Ol Ymam Agzam Ebu Henife ýaly adam näme diýipdir? Nesihatyň bolsa meni ýeke kenara çek-de aýt diýipdir. Märekäň içinde utandyrjak bolsaň, nesihatyň özüňki bolsun, içiňde sakla diýipdir. Gerek däl diýipdir. Şuň aýdan jogaby diniň jogaby. Hak aýtýar şu. Dogry aýtýar. Allaň aýtýany şi, Resulullaň aýtýany şi. Kenara çek-de aýt, utandyrman aýt. O märekäň içinde, Haý, sen namazda beýtýäň-ha diýip, özüne bir höw näme syrapdy, ony utandyryp goýmak şerigatda ýok. Allah ijaza bermeýär. Hudaý üçin aýtýan bolsa, aýtmasyn. Ýok, başga zatdan çürim aýtýan bolsa, o halanjasy bolýar. Onda Hudaý oň jezasyny berer. Ony utandyrmasyn beýdip. Musulmanyň hormaty bar. Musulmanyň yhtiramy bar. Özüňden kiçi-de bolsa rehmi bar. Özüňden uly-da bolsa yhtiramy bar. Ine din gürrüň şu. Indi hamana ýaňky gürrüň içinde-de hamana şol göz etýänmiş. Ýaňky Hezreti Omar, Abdurrahman ibn Awf hamana şolar göz etýänmiş. Ýa göz etýär ýany adamlardan çürim şeýtýär. Hudaý üçin etmeýär diýeýli. Oham şu kepläp duran adama diýäs-de, o saňa näme oham? Sen näme Hudaý senden sorajakmy şony? Hudaý aýt, Hudaý aýtjak şu kepleýän adama, saňa näme diýjek? Sen özüň oňar diýjek. Nesihatyň bolsa bar-da kenara çek-de aýt diýjek. Näme diýmeli şoň jogabynda? Jogaby ýok utançlykdan başga. Jogaby ýok ryswalykdan başga. Jogaby ýok biabraýlykdan başga. O ýöne kepleýänligi birnäçe zatdan şu namart dünýäň içinde özüne hesap açýar, men şony güldürenim menen, şony utandyranym menen maňa zat diýilmez diýen wah şu özüniň oturan sendelisinden ýa özüniň ýaşuly agtyk-çowlugynyň känliginden ýa töwereginde doganynyň känliginden o Hudaý ýada salanda şondan hesap açyp Şu kepi gaýgysyz aýtýa, emma içde gabyrda ýekeje Hudaýa sataşjak ahyn. O otarda peýdasy ýogam biýanyň şu mahalky magamyň, şu mahalky gürrüňiň, şu mahalky daýanýan zadyň. Hudaýyň huzuryna baraňda hiç zat ýok ki. Indi bula bir gürrüň. Ikilenjisi-de sen gowy iş etýän adam, şuny ýatdan çykarma. Ýa gelin bolsun, ýa gaýnene bolsun, ýa är bolsun, ýa däde, ýa ata bolsun, ýa ahun bolsun, ýa karment, ýa karger. Şu gowy iş ediňden soňram yzaly kesä eşitmeli bolarsyň. Ony gadymdan gelýän zat-da, muny pygamber eşidipdir, pygamberler eşidipdir, sahabalar eşidipdir. Abdurrahman ibn Awf eşidipdir. Hazreti Omar eşidipdir. Hiç zatda diýip bilmeýärler tarapa-da. Turakana ýogsa urup ýenjip hiç zatda diýilmeýär. Resulullah jan-da eşidip otyr şolaň yzaly keplerini. Ol Hudaý üçin ony ýuwdunmaly bolýar. Beter ýüregiň agyrjak bolsa, beter ýüregiňe agram düşjek bolsa, bilýänsiňiz ýa görýänsiňiz ýa eşidýänsiňiz. Bir ömür ýagşylyk edip otyr biri, bir ömürde şondan narahat kef eşidip gelýär-de. Ajyp bir geň zat. Bir ömür ýagşylyk edip otyr, bir ömürde şondan narahatçylyk eşidip gelýär. Şonda ýüregi agyrsa, bir käse suw alsyn. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa Nur ýa Allah. Üf etsin. Bir käse suwa Ýa Nur ýa Allam dem ursun özi-ha. Bismillah. Awtlasyn. Şo suw bokurdagyndan geçdi ýüregini giňider iki-üç sagatlap. Şo nur kelemäni suwa siňdirip, şo suwda göwresini siňdirse içine nur bolup gitýändir. Ýürek derdini köşdir. Ýürek agyrsyny köşdir. Ine bi Hezreti Abdurrahman ibn Awfyň derman gürrüňiniň bir derman dersleri boldy. Inşallah indiki hepde Abdurrahman ibn Awfyň gürrüňiniň yzyny alyp gideris. Allah Taala siziň ýaşaýşyňyzy nur iman we kalplaňyz päk we ýüzüňiz iki dünýede ak etsin. Bir Alham üç Kulhuwalla okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip il-gün watanymyza doga ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.